Qov edip şivijan görüm. İvarı sahiplenmek dünyanın tanı yüzüne vurmuyor. Dedikodunu yapmıyor. Sen bir güzel meleksin, her gönül. Şu video öňümden çykdy we şol adamyň akkauntyny ýerip barlap gördüm. Günnede it düşürýän eken we şolary köp öldüp satýan bolmaly. Sebäbi akkauntynyň ýokartynda telefon nomery bar. Bir gidenem itwa şol itleriň ýagdaýyny üns berdim. Barsam ýarasyja, horja ýagdaýlary gaty erbet. Onda neterem iturşdurýan eken, bir gidenem iturşdurýan videolar bar. Şol wujdan adam ol iti demire bağlap goýup bileşleň like prosmotr üçin gynançly aýdymam goýan bolupdyr. Men çynym bilen düşünemokda nälik beýlik wujdansyz ýüreksiz bolup bolýar. Sen haýsy insabyň bilen beýle köseýän janary, ona çar gymylaban bilen oga. Haýsy ýagdaý bolanda da ýyçaçan beýdip bağlanylmaýar. Hatam meni hayran eden birden kommentariyadaky ýüreksiz, insapsyz, wujdansyz haramzadalar. Gurlanyňyzda da men musulman diýip halis edýäňizde hansydyň insanperwerligiňiz. Size doğruyum aýdynlar, şunça ýylyň içinde üns berdim. Iň insapsyz, wujdansyz haýwanlara da şeýle zulüm edýän diňi musulmanlar eken. Iň ýygranýan bayramlaryň biri Gurban bayram. Näme üçin? Sebäbi şu Gurban bayramynda birden janarlary azarlap, kösäp soýup öldürýärler, dogry dämi? Näme üçin? Hudaý ýoly. Siz çyndan pikir edýäňiz şol Hudaý janyň, yaradan janarlaryny öldürüp, azarlap, soýup, siz şoňa Hudaý ýol berýän diýip pikir edýäňizmi? Şol Gurban bayramlarında şol janarlaryň nälik azarlanyp jan berip bilmän ölüşini gördüňizmi siz? Bir sapar bolsa da gördüňizmi? Şolaň nälik azarlanyp ölýänini gördüňizmi? Näme üçin ol kitapda ýazypdyr? Bu kitaby kim ýazanam belli däl. Şol dine de gitdigiçe fanatizm bilen ýapyşýaňyz, ilmi, bilimi üns bermän. Bizi adam zat nirde diňimizden belli däl. Bu bir giden kitaplary, bu bir giden dinleri kimin ýazanam belli däl. O köpüňizde mara fanatizm bilen dine ýapyşyp ýatanlar, şol kitaby okabam görüňiz. Şol kitabyň içinde näme ýazylanam özüňizden bileňiz. Bir kelläňide işledip logika bilen pikirlen gördüňizmi? Şol yaradanyň, elimiň, yaradan janarlaryny azarlap, kösäp, öldürüp, näme Hudaý ýolysy? Hiwer pikirlen gördüňizmi? Şu dünýä boýunça pandemiýalar, ýer titremeler, siller, şular hemmesi nämeden bolýar? Haýsy sebäpden bolýar? Men size aýdyn, şol barda adam biz adamzat, şol janarlary kösäp öldürýänimiz üçin, etýän işlerimiz üçin şol älim bize gaýtyryp berýär. Şu durmuşda näme erwetlik bolsa hemme adam bir adam zatdan çykýar. Siz dine beýle fanatizm bilen inanýaňyzda, onda siz pikirlen gördüňizmi? Şol yaradan janarlaryny kösäp öldürýäniňiz günä dämi? Kime ereksidin Hudaý ýolyňyz? Siz çyndanam inanýaňyzmy? Şol öz yaradan janarlaryny şoňa öldürüp Hudaý ýoly bereniňizi isleýärmi? Ana şu köpüň adam daşar ýurtly Ýewropeýslara näme? Käpir diýýäňizda, şu käpirler bara sizden müňesi insanperwer, sizden müňesi ýürekleri pak. Sizde yok ullakan yürekleri var. Siz beýle dine inanýan bolsaňyz we beýle de öz yaradan janarlaryny kösäp öldürüp şoňa janly Hudaý ýoly bermeli pikir edýän bolsaňyz, näçe sen öz çaňy janly Hudaý ýoly bereňok? Näçe sen çaňam janla? Şon beräýmeli Hudaý ýoly edip. Her ýylam bizde bir giden masawy itpeşikler öldürilýär. Hany siziň insanperwerligiňiz? Musulmanysyz? Hany beýle dine ýapyşyp ýatyrsyňyz? Hany siz beýle insanperwer gowy adama? Hany ýene de daşar ýurtda baran itpişikler satyn alan bolýaňyz. Ine şu Hytaýdan bir giden itpişikleri äkidip satýarlar, sizem alýaňyzda şonu balýalyk edip bara bir giden pul alýaňyzda. Näme şu köçedäki itpişikleri çykyp şoňa bir durmuş bereňiz. Men hakykatda aýdýan bider boş musulman diýip bar erwet zatlar sizden çykýan. Gowy edip üns bersen adam durmuşy erwet, diňe uruşdan göze açylmaýan, garyp ýurtlarym imni şu musulman ýurtlar. İçinde de sanalaja ýurtda gowy ýaşaýan, onda da negit bar bolan üçin. 10.000, 20.000, 30.000 dollar sowup şol Mekke diýilýän ýere gidýäňiz. Öňe de alladyp, şatak gidip gelip insanperwer boldum diýip pikir edýäňiz. Bir ýylan Gurban bayramynda bir giden janarlary azarlap öldürýäňiz. Şol näwelli ýere bir giden pul sowup gidip gelýäňiz. Näme sowap gazanýaňyz? Pullary köçedäki mätäş janarlara kömek etdiňiz bolanokmy? Hani bizde de Türkmenistanda priýut bar. Näçe şolaňa kömek ediňiz? Näçe şolar ýalyk sowap iş ediňiz? Hani musulmanlar, näçe şolar ýalyk hakykatdan sowap işler ediňiz? Dünýäde näçe tane din bar, näçe tane kitap bar. Barsam meýdeş ýadylan datlarym. Köpsini okaňyz, bu okan ýagdaýyňyzda umuman içindäki ýadylan datlar köpsi günah işler, iň wärde janarlary öldürmek günah dämi? Ana musulman ýurtlarynda 50-60 ýaşly garra adamlar 10-12 ýaşlyja çağajyk bilen öýlenýärler. Şoň üçin inanýan dadyňyzda üns beriň, näme inanýaňyz? Umuman dünýä boýunça din diýilýän dat masu upravleniýa üçin döredilen. Näwelli kimin ýadan dinde beýle inanyp ýatmaňda çyndan sowap işler ediň. Şoňça gaýrat ediňde bir açyk bolsa da bir insanperwer boluň. Janarlara beýle zulüm etmeň. Salam millet. Bu näme diýjek bolýar? Karoç berde bir özüniň geçirýän katygyny aýtjak bolýar hemde tipa haýwanlary goraýanlygy barda aýtjak bolýar. Sen doňjum beýle haýwanlar goraýan bolsaň, sen
Xitaylılar ayt. Xitaylılar dünya boyunca birinci yerde dur. Ähli hayvani ilk görmek barada. Sen şolar ayt. Türkmenler aytmak gerek ki biz auditoriyamız az. Sen Xitaylılar ayt barda çıktı koça Xitaylılarda gıygır men aktivist hayvanlar gorayanny men şeyde yaratırlar gıygır biz aytmak gerek ki sen onu. Düşündürüp bilme. İkinciden hem sen din mağada deyip durdun. Dine deyip durdun. Sen şeyde Xitayda gitmem demedin yanlış mı atam? Şeyde durmuşa çıktın. Sen durmuşa çıkmakan Xitay'a barmakan Allah canında diyen nereden ayın? Doğru değil mi? Ya Xitay'a var, şolağına barıp o dinden çıktın sen. Men ona düşünemek sen inatanga men yönü bilyen sen Müslüman dinini. Ya Türkmen ala bizim ehimme Türkmen Müslüman dini. Dine sen bilemek onun ne içinini. Sen men düşünemek sen yanlış da tema saylap durdun TikTok'ta. Beydip bir religiyaga askar bilad edip TikTok'ta ösçök bolunma ya. Düşündürüp bildin mi? Prosto men sen tupoy kelleňe saljak bolýan şodaktır. Hem de adam diýen zat, hem de kiçileýän gorsan adam diýen zat travaýan ne? Seýadyn adam. Adrak otdan aýrly etege çykar, moş kelleň işlemek mümkin. Düşündürüp bildin mi? Sag ol. Şol etlerin ýagdaýyny ünsberdim. Barsam ýarosuja, horja ýagdaýlary gata erbet. Onda neterem iturşdyrýan eken, bir denem iturşdyrýan videolar bar. Şol wajdançydam ol eti demere bağlaq goýup bileşleň like prosmotr üçin gynançla aýdymam goýan bolupdyr. Men çynym bilen düşünemek da nälik beýlik wajdansyz ýüreksiz bolup bolýar. Sen haýsy insabyň bilen beýlik köseýän janary, ona açar gymyllaba bilen oga haýsy ýagdaý bolanda da ýyçaçan beýdip bağlanylmaýar. Hatam meni hayran eden birden kommentariýadaky ýüreksiz, insapsyz, wajdansyz haramzadalar. Burlaňyňyzda da men musulman diýip halis edýäňizde hansyň insanperwerligiňiz. Size doğru maýdaýynda şunça ýylyň içinde ünsberdim. Iň insapsyz, wajdansyz haýwanlara da şeýle zulüm edýän diňi musulmanlar eken. Iň ýegrenýän bayramlaryň biri Gurban bayram. Näme? Sebäbi şu Gurban bayramynda birden janarlary adarlap, kösäp soýup öldürýärler, dogry dämi? Näme üçin Hudaý ýoly? Siz çyndan pikir edýäňiz şol Hudaý janyň, yaradan janarlaryny öldürüp, adarlap, soýup, siz şoňa Hudaý ýol berýän diýip pikir edýäňizmi? Şol Gurban bayramlarında şol janarlaryň nälik adarlanyp jan berip bilmän ölüşini gördüňizmi siz? Bir sapar bolsa da gördüňizmi? Şolaň nälik adarlanyp ölýänini gördüňizmi? Näme üçin ol kitapda ýazypdyr? Bu kitaby kim ýazanam belli däl. Şol dine de gitdigiçe fanatizm bilen ýapyşýaňyz, ilmi, bilimi ünsbermän. Biz adam zat nirde degimizden belli däl. Bu bir giden kitaplary Eşdiýän meni aýallygyn dinlemeni. Birinji bilen ana Ferhat video otaýda meni daňyp, harlap ya bana zulüm eden o birinci bilene canlara uruşturya eyle beyle zat dipsin de ha tohum almak için sen özün nirden döredin o tohumdan döredin balara mina tohum almak için şol dank koyadanim tohum almaklık için nedir ya vide ikinci bilene bolya tema düşünüp kul Türkmen alawaylymyz köpetmek için nedir yani görkötdüm ezen gönümel Qurbanlyk haram dip batyrsyň ara topoy o daşary ýurtlarda gelleler näme daşary ýurtda näme üçin ýer titrap asudalyk ýok bilýän şonu wagt-wagtyna bilýän sadakatyny berenok wagt-wagtyna mal öldürenok wagt-wagtyna şurda kadyn berenok Hudaýa şükür asuda parahat ýurdumyz bar o kahraman nähwan arkadaşlygyň saýasynda arkadaş serdarlygyň saýasynda düşünýärmi o asuda ýurdumyz bar Gurbanlyk gönümel haram dip batyrsyň ara eşoňa näme diýäňde şular ýalak Indiýada men nirde getip görýär şular Xitaydalar hakyky bara mala uýup görün haýwan o seno ol çugul ýaly çok Türkmen alawaň köpelip görün na saňa bara diýere wagtkan ýöne video gatylygy berlay sen bara gaty Türkmen satan haramda da sen gönmel iň bidere millet musulmanlar diýip batyrýar şoňa bir zat diýin o ýazyň o haramda da bulo Wahhabiň üýüni kana mal uýup görün o bulo ikisar sakla uýup görün o bulo Dünýäleňün TikTok'ta bir gyýjagy gördüm. O öz asly musulman, asly türkmen, hakyky. Ýöne o daşary ýurtda okap bermi, işläp bermi bilemek opsam 7-8 ýyl daşary ýurtda ýaşan Ýewropalyson. O açyk-açyk giyinilen, zaýdylen bolin. Ne bu gyýjagy näme gurulýar? Musulmanlara dil ýetirýär. Näil dil ýetirýär? Misal üçin
bir musulmanın liboy bir gep börün adamın videosunu tapya. O seyredingine siz planda adetýäňiz, özüňizi gurulasaňyz, siz musulman nik gurulaýaňyz, näme etýäňiz? O siz nirden bilýäňiz şu kitabyň çynlygyny, Kur'an-ı Kerim'iň, o ýa-şo diniň çynlygyny, Peygamberiň bardygyny nirden bilýäňiz? Siz o bilmeýän zadyňyz hakda laqqallap görmäň, eýdip görmäň, beýdip görmäň diýip. Inni menem doganjygym saňa sorak berýän şu adyňy, akauntyň belläp oturmaýyn. Gelişikde zat sen gyýyp masala. Ne menem saňa sorak berjek şutaýdy. Sen şolaň ýokdugyny nirden bilýäň? Sen şonu aýdyk, sen bilýänmi? Şu birine soraýaň sen şolaň bardygyny, şolaň bolup geçenini nirden bilýäň? Şu Kur'an-ı Kerim Allah Taala'ň ýazanlygyny nirden bilýäň? Özüňiz ýa adamlar ýazýar şonam diýäň. Dogrymy? Ne menem saňa sorak berýän, şoň ýokdugyny nirden bilýäň sen? Bolýa bar bize bilemzok diýerler şon, biz bilemzok diýen o ýeliň ugruna gara musulman bolup ýörsiýerler, sen akylly biz samsyk. Ýöne saňa sorak, sen ýokdugyny nirden bilýäň? Şu Kur'an-ı Kerim Allah Taala'ň ýazmadygyny nirden bilýäň? O Peygamber sallallahu janyň ýaşap geçmedigini nirden bilýäň? Sen nirden bilip gurulaýaň şu zatlary? Liboy bir zat, islendik bir zat gurulamak üçin şu zaty bilmeli, düşünmeli, şu gurulaýan zadyny bilmesen gurulap bolanokda. Znaç sen bilip gurulaýan bolmaly, indi maňa jogap ber. Nirden bilýäň sen? Nirden alyp şu sözleri guruladyň? Nirde ba on ýalda? Sen şonu aýt. Ol adam zat o siz ýallar, käbirler gurulaýa, ay näme adam zat o maýmyny nemele gelipdir, suwuklukdan nemele gelipdir. Şo maýmyny kim ýaradypdyr? Maňa şoňa dykkyl bolýa adam zat aýyr aňaryk, adam zat maýmyndan ören bolsa, maýmyny kim ýaradypdyr? O ýa maýmynyň bir zatdan örenmedi, şoň dören zadyny kim öredipdir? Şoňa dykkyl maňa, ýa şo suwuklugy kim ýaradypdyr? Adam zat o bir damjyk suwuklukdan nemele gelýär. Şondan döreýär adam zat. Allah Taala yaratmandyr diýerler. Aýny şey diýip alaly, estağfurullah, ýalňyş ýamazam. Ýöne şu suwuklugy kim ýaradypdyr? Indi şoňa dykkylla maňa şu taýda, sen akylly, sen akylly bolan soň berýän şu sorak soň ala. Doňjy merdat diýip daçyn bilýärmi, kelläň şu öýüňizde oturýarsyňyz da, size näýe ýap pikirler bilýän, öýüňizde oturýarsyňyz da. Ana menem gördüm da şunu Türkiýede, Amerikada, ýa Germaniýada şon ýalak dine ters gidýän adamlaryň akkauntlary var, şoňa gyzykly zatlar gurulmy, özleri öz ýanlaryna gyzyklanyp gurulmy. Şon ýalyň videosyny görýäňiz. Onu öýüňizde oturan ýerden kelläňde goýja ejeýe, goýup kirýär bolýan. Oy bilä bolly. Gün kamerany açýaňyz, laqqal gurulap TikTok goýýaňyz. O kelläňde gelenje pikiri gurulap goýýaňyz, öz düşünjäňizi. Şonu maslahat kiçiräjik. Bärde men sen maskara etjek bolamak, men sen üstüňe de etjek bolamak, prosto saňa düşündirjek bolýan. Video düşdüňmi? Şo düşen videoňy ilk TikTok'a goýmakan, gulaňa tutdy, dinle. Men näme guruladym, şu gurulan sözüm näme many berýär? Näme netije çykar şondan? Men şu aýdýan zatlar çynmy? Men şu zatlar nirden geldi men kelläme? Men şunu bilýänmi diýip ilk Kur'an-ı Kerim ýok diýmäken, Kur'an-ı Kerim ol ýalňyş kitap diýmäken, ilk Kur'an-ı Kerim'i aç. Kur'an-ı Kerim'i açyp gör, okap gör, terjime et, manysyna düşün. Deriňe gör. Näme düşündiriljek bolýar şo taýda, näme zat aýdyljak bolýar şo taýda. Şonu pikir et, şonu gör, ilki şonu pikirlenip gör, ondan soň Kur'andan bir ýalňyş tapsaň, Kur'andan bir ýalňyş tapýaň, özüň terjime edip badyp. Şondan soň bir ýalňyş tapýaň, onu sen bil ilk şonu. Bilip ondan arkaýyn gurulaber, hiç problemi ýok. Ýöne bilmeýän zadyny plan datyp arkaýyn gurulap bolanok, bilmeýän zat sebäp sen o zaty bilen ok. Düşünýärmi? Bilen ok sen o zaty. Kur'an-ı Kerim okamaly, şonu bilmeli, öwrenmeli. Şoň üçin Allah Taala Kur'an-ı Kerim'iň başyna oku diýip ýazýar. Birinji oku diýär. Düşünýärmi sen? Düşünmeli şoňa. Näme üçin oku diýär şol? Näme üçin oku diýip gelýär şol? Oku diýär, öňe kitap berdim diýär. Oku, düşün diýär. Näme üçin ýaşap berýäň bilýär bu dünýede. Sen nädip emelegelerini nirden gelip nira barýanyň gör diýip ýazylan şo kitap. Saňa o ýüregiňe samaty ertek okumak üçin ýazylan näme o kitap? O sen o beýlek okap berýän kitap bilen onu deňeşdirme o kitaby. Düşünýärmi? Sen şo derejede akylly bolsaň, senden öň näçe 100 000 ýyl münden öň senden
Neil alimler, Hristiyanlarda, ot parazlarda, but parazlarda, opşa musulmançılıktan başka dinlerde neil alimler yaşap ölüp gitti. Düşünýärmi? Şolar sinninim neçe müňesi akylly. Ýöne şolaram da kazat edip bilmekde Allah Taala ýokdugyny, ýa-da Kur'an Kerimiň ýalňyşdygyny şolaram da kazat edip bilmedi. Sen şu da kazat edecek bolýan, şol ýalňyş niden bilýän, näme eýle beýle zat diýip. Şolar da kazat edip bilmedi. Sene hiç kim sen olaň şuňa zerre muhtaçy da ýok sen olaň. Düşünýärmi? O dönem urlamak gerek, akylly urlamak gerek. Özüňden beterräge duşdyň. Menen senden beter däl. Gayet haklı, dengle deňeşdirjegem däl özümi. Özüňden beterräk, dillräk bir ýerine duşdyň. Bolly, dillen agzdan galýan sen men aýda insanlara. Gowa. Şoň üçinem Allah Taala bilen, Kur'an Kerim bilen, musulmançylyk bilen opş oýnatma. Sen göwnüňe ýarany okmy şu atlaýmyň sen aýtjak goýar. Sen göwnüňe ýarany ok şu. Musulmançylyk sen halaň ok dogurdamy? O kameraň öňüne geçip o musulmanlara bir zatlar oklap laqyllamak gerek gel. Musulmançylyk halaň okmy çık dinden. Çık. Dinden çık, opş musulmançylykdan çık. Näme dine geçýän bolsaň şo diniň bilen bol. O bize tarap dilini uzatma. Bilýän öz işiň bilen bol, öz aladan wadyr, okuň wadyr, işiň wadyr, öz diniň wadyr, ýoluň wadyr. Doňjum. Öz işiň aladan bilen bol. Gedi bir musulmanyň alada saňa galmandyr. Sen musulman bolasyň gelmeýär, musulmanlar halamaýan bolsaň. Ýok, halaýan ýüregiňde bam şu zat. Ýüregiňde çyndan düşündirjek bolýan bir zat. Ýüregiňde musulmançylyk şuňatjak ba bolsa, çynyň edip ýapyş şu din alay, şu diniň hemme saňa şu ýüregiňde näme sorag dörese, Kur'an Kerim'de şoň jogaby ba. Doňjum. Janyň sag bolsun Allah jan, ömrüň uzak bolsun. Assalamu alaikum. Şu adaşan gıyzbada adaşıptır. İnşallah öyle yolunu tapar mı da? Bir dinle. Aradaki yüreksiz, insafsız, vicdansız haramzadalar. Urlaňyňyz Şimdi haramzadalar diýende bir giden adamyň ejezine dil uzatýar. Habaryň bam şu zatdan. Seni doğurup gıyzynma diýip bilen enaty tunsun. Gittik. men musulman diýip halis edýäňiz da hansyň insan perwerligiňiz. Size dogry maýdaýynlar şunça ýylyň içinde ünswerdim. Iň insafsyz, vicdansyz haýwanlara da şeýle zulüm edýän diňi musulmanlar eken. Iň ýegreni bayramlanan biri Gurban bayram. Näçe? Sebäbi şu Gurban bayramynda bir giden janarlary adarlap, kösäp soýup öldürýärler, dogry dämi? Näme? Niň ýörenýän bayramyň Gurban bayram bolsa, diýmek sen islamyň düşmanysyň. Sen bolanda ejen kakan bir goýuny beldirendir o gıydım boldy diýip. Gynanýan. Sen üçin şol öldürilen goýuny gynanýan. Ondan seni şöldüň döndüň gollap laýyk basanlar bar. Olaram dinden çykdy sen Allah. Şu gollap laýyk basanlar sen toba gelip täden şahada kelime getiren. Sen dinden çykdyňyz. Şun Hudaý ýoly. Siz çyndan pikir edýäňiz şol Hudaý zanyň, yaradan janarlaryny öldürip, adarlap, soýup, siz şoňa Hudaý ýol berýän diýip pikir edýäňizmi? Şol Gurban bayramlarynda şol janarlaryň näle adarlanyp jan berip bilmän ölüşini gördüňizmi? Siz bir sefer bolsa da gördüňizmi? Şolaň näle adarlanyp ölýänini gördüňizmi? Näme meşin ol kitapda ýazypdyr. Bu kitaby kim ýazanam belli däl. Şol dine de gitdigiçe fanatizm bilen ýapyşýaňyz, ilme bilime üns bermän. Sen men kitabyma dil ýetirýände o kitap niden gelenligi bellilerliğinde sen hem enen ataň niden gelenligi belliler kimden de belliler diýsem enen ataňa nähili bolar şu wagt. Ha? Ya sen ýedar kan niden gelenligi belliler diýsem nähili gelir. Batarmy? Hiç açan adamlaň insanyň anancı bilen oýnaýnamagyň. Allah sen şeýle bir güne salar. Ece diýmäne halyň bolmaz. Indi bu jaňaşyda part 2. Ýene bir içinde galan sowallar bar, şoňa delille ýene bir jogap berilýär. Şonuň içinde ünswerdim. Iň insafsyz, vicdansyz haýwanlara da şeýle zulüm edýän diňi musulmanlar eken. Iň ýegrenýän bayramlanan biri Gurban bayram. Näçe? Sebäbi şu Gurban bayramynda bir giden janarlary adarlap, kösäp soýup öldürýärler, dogry dämi?
Nämemişin Hudaý ýoly. Siz çyndan pikir edýäňiz şol Hudaý zanyň, yaradan jandarlaryny öldürüp, adarlap, soýup, siz şoňa Hudaý ýol berýän diýip pikir edýäňizmi? Şol Gurban bayramlarında şol jandarlaryň nälik adarlanyp jan berip bilmän ölüşini gördüňizmi siz? Bir sefer bolsa da gördüňizmi? Şolaň nälik adarlanyp ölýänini gördüňizmi? Nämemişin ol kitapda ýazypdyr. Bu kitaby kim ýazanam belli däl. Şol tine de gitdigiçe fanatizm bilen ýapyşýaňyz, ilme, bilime üns bermän. Bu da adam Yani şol kitaba ýapyşýaňyz ýa-da alymda bilmede üns bermän ýa. Alymda iň esasy bölük medisina. Indi medisinaň näçe bölüm bar da. Şunu gulajoňda bir kirek saplı yüreğine salatsınlar. Bir adamın ayağı yok, emeli prater ederler, ayaklı ederler, ılgap yürün ederler. Bir adamın eli yok, yine prater ederler. Bir adam bir denan goğrulu al bilmez, ya da bir erkek goğrulu edi bilmez, onam emeli goğrulu ederler. Yine birinin saçı olmalı, onam emelinden taşlı ederler. Yönü adamdan çıkarmağın, Allah'ın değerli denli hiç bir ilmin, psikologun açıp bilyenlerdir şunu. Yattan çıkarmağın den. Şun içenli medisinada hiç ösmeyen bölüm psikologlardır. Hiç açanım Allah'ın hınzırlarını açıp bilyenlerdir. Hiç bir dermanın değerini kömek ediyenlerdir. Şutun mu? Şu Kur'an-ı Kerim okanda şu da atlar sen alyan. O sen bana öğretecek olan ilmin o tayda ba. Bu da atlan geleceğim var, doğacağım var. Kellen o işletsen. Onun den adamlar kimsecek olan et yemek, neyme demek diyorlar. Allah dönüyn. Men koyunun etini yiyen, gelmem çağama okşayan, ayalma okşayan. Yönü sen eğerin, alaka, saçan, pıştılıya, kurbağıya, gelmem seni okşaya. İnnikim, şonu ayda yodun.